medeniyetimizi, sunugotumuzy dünya ýaymakda, zihirli başlarymyzyň zihinini açyk görgetmekde, bize halife bolup duran gahrman, mehriban arkadaşymyz halife şäherlik ýoly giň ýol açdy. Şu gepleşimizin şu fırsatyna hormatly prezidentimizin janynyň sag başynyň dik tutýan tutumly işleriň elmedam rawas bolmagyny arzu edip, hormatly arkadaşymyzyň ýüreginden, kalbynden joşan Leyli Saç rowayet diýen aýdym bilen gepleşigimiz dowam edýär. O şeýle ajaýyplar döredip beren gahrman, mehriban arkadaşymyz köp sag bolsun. O bize şeýle ýol açyp berenligi üçin, türkmen halkynyň alada ne diýenligi üçin o ömrü uzak, elmedama başlyk bolsun. O başardygymyzdan hormatly arkadaşymyzyň Leyli Saç aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Taşını yeller sipamas taşını yeller sipamas taşını hanı bakkallar başını men senin yanına gellim yar senin yanına gellim. Gül içine yağda dönüp, kelmi keyde dönüp, bir melayim hada dönüp, men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Bir melayim hada dönüp, men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Göçüp verdin akıl kuşlu, bu baharları baktı boşlar, bu baharları baktı boşlar. Baktı için hiç kaçan işten, men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Gül içinde yağda dönüp, kelme keyde dönüp, bir melayim hada dönüp, men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Bir melayim hada dönüp, men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Gül yüzüm görmene geldim, yar senin yanına geldim. Gül yüzüm görmene geldim. Edilleşler, hormatly sunugyda sarpa goýan aýdym salyň muşdoklary. Türkmenistan döwletimizde özüniň ajaýyp özdüreden aýdymlary bilen ýaşlarymyzyň, ýaşullarymyzyň hormatyna münasip bolan meşhur bagşymyz Josgyn toylyyewiň bir näçe özdüreden aýdymlary, halifalaryň döreden aýdymlaryny jaly sesse ýerine ýetirdi. Şunu ýaly şertleri, mümkinçilikleri döredip berýän bize halife bolup duran gahrman, mehriban arkadaşymyzyň janynyň sag başynyň dik tutýan tutumly işleriniň elmedama rawas bolmagyny arzu edip, şu
halipalyň ýoluna atly, aýdymly sazly, söhbetdeşlikli, jany sesle taýýarlanan gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Goý halallyk halmyza besläp, baý hem bagtly, adam käçilikli, ýaşy niýetli, bir-birige syle hormatly, gowy günlerde işlemek, okumak, ömür sürmek siziň her biriňizde meýesser etsin. Hoş, sag bolun edilleşler, toýlarda görüşelim.